almacak bolsaň. Gel bir sagatlap walli oturmada. Her hili adam var. Alo. Alo, selamun aleyküm. Wa aleykum gowum näil dost? Allah'ım. Maşin tema karsa koypsun. Oğlay şu adam biri aljak deyip gitti. Tüyşürk bolyama. Nira süýşürip bolýarmy? Bir hattala tüyşürtüm özüm kinem koyup görecektim da. Yo değişen. Sen oýun etjek bolýarmy dost? Tamam. Yıl ne çayağım? Ýylymy? Ha. 20. 2020. Ha 20 moto. Sıçan olyar aile. Ne oýun etjek Yo bolýarmy? am şuma nakaret çek bolyan. Am. Oh, Ne mem özülüň ne çay? özülüm näme etjek? Yo gerek de. Tozanmaz. Kakamın rol geçiren koronasynyň deň duşekenin ha. Ey dost, sen oýun etjek bolýarmy ya maşy al? Senin bilen ýa-ni am nerede durşmak? Bar görüp bolyam. Änewde dur. Ýa tama karşıda dur diýdiň ha. Wa oýnajan ha. Ne? Sen ýagdaýlara goýdaçy. Bolyam änew nereti? Änew gele änewli boýarna gelip jaňa da. Ha, bolyam bir zaman lugu ama Luk balay luk ba. toşna bama. Toşa ba luk. Görüp bolyam bar. Arkayn gel arkayn mesele dal. Ben bar ýa-ni. Oşanan sagala. Gördüm gel tegir. Gel gördüm. Gördüm barda gördüm. Yolunda. O gel la. Ha, apon dedeň nam. Aljak almajak men. Bolup bersin, o almajak men de dost. Nam, oýnadyňmy şäherden ştak. Lugu adyk kelime, lugu ýok. Ba ho, ya gözüň ýokmy? Am, nam, oýnadyňmy? Ba dedim mi? Ba. Ne, görmem ýa-ni, am görpdüna. Ne, brata oýnadyňmy? Lugu ýok ha. Yo oyna demek jigim. Görjekmi? Ne, görpdüna, ne? Yok seretde. Şäherden ştak geldim ha. Gördün mü lugu? Däli.